An ba'dil hukamai, hukamalaň bagzysy aýtýar, Seläsetu eşýa'a teferrejel gusasa, Üç däne zat bardyr, şo üç däne zat ynsanlaň gussalaryny aýyrýandyr, gaýgy-gam narahatylaryny aýyrýandyr. Zikrullahi teala, owalkysy Allatagalany zikr etmeklik, We liqa'u ewliýaihi, Allah Tagalanyň öwülýalaryna sataşmak, we kelamul hukemai, hukemalaň gürrüňlerini eşitmek, ulamalaň gürrüňlerini diňlemek. Pes haýsy bir adam Allanyň zikirini kän etse, Subhanallah diýse, Elhamdülillah diýse, Allahu Ekber diýse, La ilahe illallah diýse, La hawle we la kuwwete illa billah diýip aýtsa, Estagfirullah diýse, Hudaý Tagalany ýatlap dursa, Allah Tagalanyň zikrini edip dursa we Allanyň öwülýalaryna sataşyp dursa, Allanyň öwülýalaryna didar edip dursa we ulamalaň-da gürrüňlerini, wagyzlaryny, keplerini eşidip, diňläp dursa, şol adamyň gussasy, gaýgysy, narahatysy aýrylar diý eziz musulman doganlar. Eger narahatysy bar bolsa-da Hudaýtagala şolaň berekedine şoň gaýgy-gamyny, narahatysyny aýyrar diý doganlar.